Fil suresi. Fil suresi Mekke dinen surelerden ol 5 ayetden ibaretdir. Surenin adı ilkinci ayette adalayan, fil manisini anlatayan fil sözünden alınanlar. Bu surede Allah'ın dinine karşı çıkanların ahirki neticelerinin ören yolu boljakdygy ve piller bilen käbäni yıkmağa gelenlerin başına gelen wakalar arkaly beýan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Eýsem sen Perwerdigaryň piller bilen gelen pileýelerine näme edenligini görmediňmi? Eýsem Allah olaryň hile primlerini puja çıkarmadymy? Allah olaryň üstüne sürü halla ebabil guşlaryny iberdi. Ol guşlar olaryň üstüne bişen toyundan yasalan daşdyň ýardylar. Şeýdip Allah olary çeýnelip taşlanan ekin ýapragyna öwürdi.